Menem pensioner, ol menem ýa-ni pensionny ýygyndylar köpüsi Türkmenistanda bolmaly. Men ýa-ni karýeramyň köp bölegini Türkmenistanda özüm iň ýokary aýlykly nemelerde işledim. Maňa pensiýa berenokdy. Ýöne öň gowy erbet bir sistema bardy, aýlyklardan tutulyp alyp galynýardy. Podohodny nalog diýýär, ýene şoňa meňzeş diýýär. Şolaryň jemi bir ýerlerde jem etmeli. Näme şol kredit diýýänimiz, ýagny şular ýaly sistemalar bar-da, ýa saglyk sistemasy. Edil pensionny sistemasy ýaly saglyk sistemasy Türkmenistanda dargadylandyr. Öň erbedem bolsa bardy. Şu wagt düýbünden ýok. O sistemany ýykan adam şu wagt siziň prezidentiňiz boldy. Ýagny ol bu sistema ýykylandan hem habar ýok. Bolnisa bolsa, ýagny saglyk sistemasy işlän bir ýerde. Ol beýle däl. Sebäbi ne şäher Aşgabatda başga bir topar şäher bar. Köz uzak görün. Köz bolnisa bar. Adam çekildi. Saglyk emesini, hyzmatyny berip biljek. Töwereginde bir topar ýene-de posýolklar bardyr. Posýolk tipli şäherjikler bardyr. Gadymy Hiç zat ýokdur. Gadymy pružin krowatlar dur henizem bolnisalarynda. Ol bolnisany gurany bilen hem ýagny sistema işlemese neme diýen däldir. Ýagny saglyk hyzmatyny alyp bolýan däldir. Ony Türkmenistanda ýa-da köne sowet demesinde ikinji gezeginde görüp bilersiňiz. Ne bunu deňeşdirmek üçin men bir bir aý aý mundan öň Şwesiýa demesi bilen biraz içgin tanyşmaly boldum. O sebäbi sistema işlände nähili işleýär? Käbir keseller bardyr. Minut önümlidir. Bir adam ýaşajak ýa öljek. Bir minut, iki minut, bäş minut. Sistema işlemese, sen müň sanak kaşan kaşan banditde guranyň bilen ol adam halas bolmaý ölýär. Takyky. Näme? O, o hyzmaty beribem bolanok. Ne şol demäni men e, bir men garşydaş neme etmän soň, e, ýa bir daşyndan sebep deme diýerdik de. E, ondan käte doktora zaňlap, ýa gyzgynym bar diýip jaň edýän welin bar ol diýýär-de. Gyzgyň bilen seň işem ýok. Ol ýa özi geçýän nemeler bar, ýa-da howpsuz nemeler bar. Otura durýan wagtyň gelende neme diýýär. Ýöne önemli zatlar bardyr.